Kitaýski gelin. Gel, Ejemjan, men saňa Hytaýdan gelin getirdim. Göräý-de, iýenogam, içenogam. Gel-ow bäri tutanma, gel. Niha. Nätdi, mama? Näme? Äkit! Äkit, äkit, äkit! Hytaýyň zady brak çykýar. Agay näme gözüme jin görünýär? Çak! Çak! Men şeý diýjegiňi bildim-dä, ejemjan. Şoň üçin şuň pakedini açamda, birkesini zyňman, saňa görkezmek üçin alyp goýdum. Onda men görkezip bolýar. Ýeşýo! Ýa, ejejan, hiç brak-srak diýen zat ýok, pakedini özüm açdym. Ine bu-da Sud namasy gün kody şu. Toba etdim. Hytaýlaň şular ýaly bolýamy? Ýok indi tehnologiýa ösdüdä ejejan indi şuny googla ýazýaň welin görkezýä şoň nirsinde degim bar nirsinde näme bar bolsa görkezýä alada etme paket pakedinem özüm açdym. Ejemjan. Näme nastreniýaň ýok näme boldy? Näme nastreniýam bolsun. Hälki turşum ne çaý bar, ne suw bar. Wah, jan eje, düýn agşam şony zarýada goýmak ýatdan çykypdyr. Hä, zarýada goýaýyn häzir, gül ýaly çaýam, suwuňam berýärdir-laý. Haýsy jaýdady şol? Haýsy jaýa getirip goýan bolsaň, şo jaýda. Hä, boldy, bärde. Oýanaýyn, günümiz gaty kyn boljak gyz. Bir iş etdirjek bolsaň, şeýdip zarýad berip durmaly bolsa. Iki sagat-a boldy, hiç şunça-da zarýad bermek bormy? Tok. Goýma çäýnegi, God have mercy upon us. Wiý! Döwran! Ine, ine arzylap getirdiň. Ine şu çaýmy şu? Çaýam atmandyr. Hany süýji, hany çörek, hany türkmen saçagy many nirede? Şoň üçin men zeýrenýän-dä. Öz türkmen gelinlerime döneýin bir gezekde hemme zady goýýar. Bu näme bu? Men şuny içeýinmi, şuny içeýinmi? Ýola men bar-a, iki günde meň bellimi edýär bu. Aý näme aý gördüňmi? Gir yzyňa. Ýylgyr. Gözüň gursun seň. Mulan! Gel bärik, gel. Ýaňy maňa jogabam berendir şo. Näme ejeme gaýtargy berýäň sen, a? Ana eje, arzuwyňa ýetdiň dämi? Ana döwüldi. Ana döwüldi. Urdum döwüldi bir şapbat. Näme döwüldi? Döwüldi, gurjak döwüldi, gelin döwüldi. Goýun döwüldimi? Jan eje, gurjak döwüldi. Hawa. Döwüldi dyndyň indi. Ol ynsan däl. Aýtdym-a men saňa zarýada goýmaly diýdim, win koduny görkezdim. Iýenok, içenok. O gurjak adam däl. Ursaň döwülýär, urduň döwüldi indi. Garnyma basdyň dämi? Ahy, näbileli, özümiz-ä günde armatur bilen urlup-urlup ýörsegem-ä demdik ýörüs, Hudaýa şükür, döwülmelidir öýdemzok hiç ýerde. Öýlenmedik oglanlara şeýle maslahatym bar. Öýleneňsoň şeýle döwürler başlaýar. Birinji döwür süýjülik döwri. Hemme zat göräýmäne gülala-güllük. Ýöne Emma ikinji döwür başlaýar. Ýagdaý gitdigiçe erbetleşýär. Ikinji döwür öwrenişmek döwri. Geldiňmi? Näçe manat kireý etdiň bu gün? Getirdim keýwany, getirdim, getirdim. Soň bolsa göwrelilik döwri. Depinme! Ýüregim bulanýar. Çary, garpyz iýesim gelýär. Gije üçdemi? Menden çaga. Wagt geçýär, köpelýäňiz, aýalyňyzam ýuwdurga öwrülýär. Dördünji döwür işiňiz gaýtdy ýigitler. Bärik gel bärik. Nähili? Hezilmi? Gelinkam priwet. Näme etýäň? Hum, jana baliçkam. Ýadatdyňmy ejeňi? Güçüçe güçümoçkam, ýadatdyňmy? Gel oglum. Daýza, men bazara gidip, özüme gerek zatlarymy alaýyn-a, çagany saklaşaý bir gün. Waý, oý jana. Gaýrat et, men şuň bilen ikiçäk goýma, meň dawleniýem alyrýar-a, bilýäň-ä sen. Neme-dä, bilýäňmi näme, Play Market-e barýaň, Belli ýol programmany skaçat edýäň, gelinjan, oturan ýeriňden, çagaň bilen bile islän zadyňy saýla, bormy gelin, ýöne meni agtygym bilen ikiçäk goýma, gaýrat et. Dawleniýem alýar. Waý daýza bu köwüşleň bahalaryny 120 manatdan köwüş zatlaram owadanja eken. Daýza men eýýäm zakaz edip otyryn. Beý diýsemem gaty gidibermäge. Hemme pulumy sowukga soraýma. Gelinjan zakazdan geldi. Gowy zada öwretmedim men saňa. Aý bolýada. Çagam bilen oturmasam bolýa. Gutly bolsun. Waý suratdakydanam owadan eken-ä. Öçür meň telefon nomerimi, maňa ýazmadam, jaňam etme, düşünýäňmi meni? Dawaý, bagtly bol. Wapşeta seň priçoskaňam maňa ýakanokdy, hemişe hüžžerip durýady saçyň, öň aýdamokdym saňa. Huh. Ýöne men beýle bolmagynam-a islemedim. Hemme zat senden boldy. Biz biganadam däl indi mundan beýläk. Dost bolup galarys. Paka. Eý, eger-de men seň yzyňdan ylgaryn diýip pikir etýän bolsaň, gaty ýalňyşýaň. Gitdim. Bar, bar gitsene bar, olar söýse seni, mendenem has ýakyn boldumy saňa? Alo, babajan, näme üçin jogap bereňok? Näme üçin ýazaňok? Haw agam, bu gün işlämzok. Bu gün wyhodnoý dynç güni. Azar bu gün diskoteka gidýäsmi? Hawa, nesip bolsa diskoteka gidýäs. Haçanda kakamyň içi gysanda. Beh, gyzykly zat ýog-a. Mahym! Haw kaka. Çigit barmy? Hawa bar. Agy barmy? Mhm. Ne ak? A gara duzsuz. Mhm. Me kaka. Getir. Beh, çigidem süýji. Äý ýöne, Merediň gyzy syrawna meňkiden gowy. Suşka! Myrat, näme üçin maňa sroçny momenta restorana gel diýdiň, bir zat aýtjak bolduňmy, aýdaý. Men saňa bir sürprizim bar, ýöne birje minut gelýän häzir. Näme boldy jigim, kuhnýa girdiň? Agam bir haýyşym bar saňalaý. Biz işleşip ýörüs agam-laý. Ýekeje haýyşym bar, öýlenjek bolýan. Gowy görýän gyzym bilen geldim, predloženiýe etjek bolýan, sürpriz görnüşde. Şuny bir zadyň içine salyp bolarmy? Çizkeýgiň içinde mysal üçin. Seň üçin mesele-dä. Gaýrat edäý-dä agam ondan-a. Oglanlar, ugradyň. Näme üçin çagyrdyň aýtdaý Şu indi. taýyň ýaman gowy çizkeýki bar. Şony iýip gör diýip, şoň üçin çagyrdym. Bolýa. Gowy eken, birinji gezek iýip görýän klubnikaly hem-de hozly çizkeýk. Gowy eken soçetaniýasy. Näme aýtjakdyň aýtda indi. Indi dokuz sagatdan aýdaryn. Bolýa?